Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem aqullan beri, ustadlan beri, jergilan yurtdan akidin hakkında bir tahqiq ediptir. Oşa tahqiqini iddia ediptir ki ol bir akidi ki şeriat boyunca ona haram deyip aydılya, ol hayt akid, şol akidi ki el bilen çekilya ediptir. Ama bu bir kamera ya durbin bilen çekilyen akidler keşol takdirlan qiyni, aqullan qiyni, şeyhlan qiyni, pirlan qiyni çektirtiş turda qıtırıp koyarlar. Bu akid o haram akidde, belki haram akid, hayt haram akid, şol akidi ki el bilen çekilye edip iddia ediptir. Aqullan tahqiq yazıptır ve öde islayaptır ki Cenab-ı Hafız yoluma bana men adım tutmancak bana cevap verdi. Aqul Müslüman doğumuz öde ibren tahqiqinna usulun bir kaide getirip el-hukmu mutaallikun bil-illa la bil-hikme deyip barahim bir gurun ortaqlaptır. Gurun şuňutune ki aquna öde yazgysını iddia ediptir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne işe akıl haram etti? Ne mucessimen haram etti? Onda diýişen haram edildiğini elletçi deyiptir ki şu zamanında musulmanlaryň yankı mucessimen perestiye, bot perestiye, şoňa meňdestardyr ibadet etmeklige meýlesi edamali, şo derekli peýgamber haram edipdir. Emma bu kunye budatdan gorkusy ýok diýär. Akunaga dogry aýtýardyň inşallah ki bu türkmen ýylyň arasynda beýle bir telekeçilige biz inşallah barmaz. Emma şoňa meňdes telekeçilikler biziň aramyzda görnügli. Şu aşy takdirlen akly orta gelenmädi, pirden akly orta gelenmädi, şeyhlen akly orta gelenmädi, şu öýlere girdi, tükenleri jaýlaşdy, maşinler jaýlaşanmädi. Nagadar ha adamlar etaat tafagly, keşe akly her kim oýunda bolsa, şoňa bereket gelýär diýe. Sen eşdiňmi eşdiňmi? Sen eşdiňmi eşdiňmi? İl arasına ayrılıp beren gördüm. Şu haram akli ki awwalan haram bilip ýa-da şu haram aklisiz gelip surdan tawjih etmekden bilen o şu akliler şu pags etdi barahim İran Türkmenistan barak suratında Türkmen ýylyň arasynda ýerde toklama akunaga şu qiyinandak da şuny teberrik bilýärler, öýe bereket getirýän bilýärler. Mun halal bil tulu Hudaý hakykatyn. Hanefi mezhep boyunca muhakkik ola balan haram bilip turan adyny halal bilmeklik akunaga şu bir dogurdap bolup bilen biziň aramyzda. Mana emel gaty bir ýalňyş ýani. Oşa suratynda bana çok golýanym. Hatta yani ben bir gurun ýadym açdy, men öz famillemma şuna meňdeş akyldyr öýüne goýýarlar. Dogurda kıblan tarafına koyarlar. Ve baramda var ha, sen falan can, tenişli akili etek çürten, ben namaz okuyacak koyarlar. Ola tağa varhanda var, ola tağa varhanda var. Namaz okuyacak koyarlar. Şu akili kıbla tarafından düşürmeden korkuyorlar. Hatta şu tuğutlu koçakta var, doğut oğlanın ödü. Yani doğut oğlanın sıratı ben ağzından eşittim. At verim, ben at vereyim. Telefon verim, ben telefon vereyim. Şu var telefonu açacak koyarlar. Yani sırahatan denanı varlıktır. Doğuşu akili karşının yaşanan diye oturup da dile botuyor diye. Ama akuna şeýle bir telekeçilikdir islatda biziň aramyzda orta getirildi. Odan şu taýda mahtem boli bu form ýyl arasyndaky bu kun dogry botperese meýil edilen. Emma şuň ýylyş formal gitse, ýylyň näme barjakly Hudaý hakykatyn bildel ýani. Ondan sonra akuna taýda birden hadis getiripdir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr diýär ki wallahi ma akhafu aleykum an tushriku ba'di. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah bilen kasem men ummatymdan toram menden toram ummat siz botperes bolarsyň diýip korkum ýok diýipdir. Şoňa bilen şu hadisi aýtmaklyk bilen näme diýip bolýar? Bu ummatda botperesi boljak ýa şu taýda mujesseme kawmyny gurun ýok. Şoňa akıl bolmaklyk bilen näme? Bu da botperesi sebäp boljak ýa diýip aýtjak bolýar. Awwalan ýa gaýdan gurulma öz zaýynda oýlanmaly gurun. Ahunagan şahidin hakynda düşünşi dogurdy. Bu mumen şu türkmen ýylyň arasynda ulak ýalňyşlyk şey. Ayet-i Kur'an görýärler, öz kellehine ora birak gelende Allah mufassirler näme diýipdir, muhakkikler näme diýipdir. Şoň hakynda gidip gözlemýärler umumen. Näme kellehine gelse bir kitapda birde görsen aýdyp goýberýär. Hadisiň hakynda şey diýärler. Haliki ahunaga sen git gözde, ýa-ni Mirqat, Molla Hayr rahmetullahi aleyh, Hanefi mezhep muhakkik alimi şu hadisi kesen ştaty getiripdir ha. Şoňa meňde hadisler üşürüp getirip näme diýär? Onda diýär, ey ala mecmu'ikum diýipdir. Yani kullu ummet müşrik bolacak ya, kullu ummet botperes bolacak ya. Ona näme diýär? Li'anna zalika qad waqa min ba'd. Şu ummeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in naqdar Hudaý hakykatyn şol botperes bolugulýar. Şu toğratyna botperesi kullan ýa Hudaý hakykatyn manahym baş goýup durlar. Kim aýtdy? Molla Hayr rahmetullahi aleyh Meşkatyň şerhinde Bab-ı Hicret Resul sallallahu aleyhi ve sellem bardan goýdan şu tordan sırahatın aýdygly. Oňa şu taýdan bu hadislerni şu form marahym düşünmekdigmi? Böyle musulmandan aklym bir geçikildi der yani ki ummeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hiç hatta botperesi tapılmajak boldun. Hiç hatta ummet nauz billah müşrik bolmajak boldun. Ha,
Kulli turda boşak olacak değil. Emma öz zayını Huday takım bolandat. Ayında da bu zattan navuz billah. Bolurdur Allah tabi koordinasyon yani. İnşallah indiki bölüklerde bir ahulana baştaki aydan gururlarını inşallah Teala açıklayıp verir. Zaten hayrettin. Hindi lekçe bolya. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.